Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz hurmatly cemaatlar, musulman doganlarym, Hudaý tebarek we taala taat we ibadatlaryňyzy, şu okyjak juma namazlaryňyzy we eşitjek hutbalaryňyzy we etýän ihsanat we haýratlaryňyzy öz keremli dergasynda kabul edip, Inşallah hemişe Allah Teala bende bolup, Pygamber sallallahu ummet bolup, bu dünýäde abraý beren ýaşap, ahyrda da ak iman beren geçmekligimizi Hudaý Teala müýesser etsin. Azizler, Hudaý tebarek we teala Kur'an-ı Kerim'de fermaýyş etýär, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum ve la ta'tadu innallaha la yuhibbul mu'tadin. Ey müminler! Özüňize halal edilen pak zatlary özüňize haram etmäň diýýär Hudaý Tagala. We Hudaýyň täýin eden haddy-hududyndan-da tejawuz etmäň. Tahkyk Allah tebarek we taala hadden tejawuz etgüjeleri dost tutmaz. Ýagny şolara azap berer diýýär. Pes ezizler, musulman doganlar, Hudaý tebarek we taala bir kanuny bize berdi, bir destury berdi. Şol kanun tamamy öldür, gurudyr, şoň içinde mubayyin, aşikar. Halal näme, halal, haram näme? Hatta şubahatly da da belli. Indi şol haddy-hududy ki Hudaý Taalanyň özi bellän zady. Bir adam oňa dahil däl. Hudaý Tebarek we Taalanyň özi saňa maňa ferman berýär. Şu aýatyň mysagyna görä, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim we ýes'elûneke anil mahiz Kul huwe ezen fa'tezilul nisaa fil mahiz ve la takrabul ve la takrabuhunna hatta yathurna fe iza tathurna fa'tuhunna min haythu emerakumullah İnnallaha yuhibbut tawwabin ve yuhibbul mutatahhirin. Indi näme aýdyljak zat mubeýin, aşikar. Azizlem, Hudaý tebarek we taala öz aziz pygamberine, habibine destur berýär. Eý Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem! Senden haýzyň barasynda sual ediler diýipdir. Zenanalam bir aýbaşy diýen bir zady bardyr. Şondan senden sual ederler adamlar. Şolaryň jogabyny aýt sen diýipdir. Haýz diýen zat bir nejis zatdyr. Hatunlardan özüňizi saklaň haýzly wagty diýe Hudaý Taala. Bir zenana doganlarymyz aýbaş görse, şonuň adamsynyň wezipesi näme? Şondan çekinmeli. Şondan saklanmaly. Şolara ýakyn barmaň tä pak bolýança. Pes wagtyke pak bolsa, indi bile bir destur ha indi. Pes wagtyke pak bolsa şolara ýakynlyk ediň Hudaýyň ijaza beren ýerinden ýaňa diýipdir. Hudaý tebarek we taala. Häki aýdan kanunymyz şuňa höküm. Azizler, şu jamiada şu mahal biz muny aluda etmeli däl. Engel wüjuda getirmeli däl. Wiruslary köpeltmeli däl. Hudaýyň aýdan zadynyň bir adam tersine gitse dünýä mutalatum bolar. Oňa enwa aksam wiruslar geler, enwa aksam mikroblar geler. Jamiany küllen ol näme eder? Mutalaşy eder. Ýagny oglan wujuda gelýän jaýyndan ýakynlyk ediň diýipdir Hudaý Teala. Hak, tahkyk Allah Tebarek we Teala toba etgüjeleri dost tutar diýip inelekin bize höküm şi. Bu aýatyň sebebi nuzulyny indi siziň hytmatyňyza aýdyp eşdireýli. Jahylyýet wagtynda henuz yslam gelmäkä Bir zaman bolsa, ýagny zenana doganlarymyz aýbaş görse, şonda şolaň ärleri, hanabadasy näme etýärmişler şu haýyr gören zenanany? Ony öýden kowup goýberýärmişler. Git ýok bol diýýärmişler. Git daşarlarda bol we itli beren diýýärmişler. Hatda bir tabakda nahar diýmeýärmişler. Şu zenana beren. Tä şu höküm Şu adat tä yslam gelýänçä şu jary sary boldy. Emma yslam gelenden soňram eshaplar Pygamber sallallahu soradylar. Ýa Resulallah bir zenana haýz görse, aýbaş görse şoň hökmi näme? Biz şo jahylyýet zamanyky ýanak höküm ejra edeýlimi ýa bir başga bir kanun barmy? Diýip, inelekin bir pygamberden soradylar. Häli Hudaý Taala aýtdy, senden haýz barada sual ediler diýip däli. Allah Tebarek we Teala bizat sudur. Hudaý Tebarek we Teala hemme insanlaryň vücudundakini aýnyhu bir gawwas ýanak bolup ýüreklerine çümüp bilýär. Sen aýtmakaňda niýetiň nämedigini bilýär. Hudaý Tebarek we Teala gafyl däl. Şonda ýaňky aýat nazyl boldy. Indi şondany Haýz gören hatynlara ýakyn barmaň diýdigi Hudaý aýtýar şuny indi. Ýakyn barmaň diýdigi ýa ony eşerden kowup goýberiň, öýden kowup goýberiň, başga ýerde ýatsyn, tabakdaş bolmaň diýdigi o däl diýipdir. Belki şol Ýanaşmak diýen zady şeriat işleýän zadyndan gaçyň diýipdir Hudaý Taala. Pes ol ynsan o baýa sen bilen durmaly, hanabadaň içinde durmaly, oglunyň gyzynyň içinde durmaly, näme delil bar ony kowup goýbermeli. Indi hatda zenana doganlarymyz şu aý baş görende şulara berýän sowap, şulara berilýän ejri padaş ony sen-de bilmeýäň nämedigini, men-de bilmeýän nämedigini. Pes oňa ulakon padaşla bar. Ozan sen näce bir padaş, eger bir gowy zat bolmasa, eger Allanyň söýen zady bolmasa, Allanyň emri bolmasa, Allaň özi näme diýip oňa padaş bermeli. Ozan sen näce jüret etýäň, näce jüret vücuda gelýär ki, biz o zenana doganlarymyzy öýden kowup goýbermeli, git däni başga ýerde ýat diýmeli. Bu Allanyň emri bu zatlar. We ýene-de Allah tebarek we taala aýtýar indi. Indi şuňa aziz doganlar, musulman doganlar gowja töwekgel ediň. Mahsusan şu zamanda mutassifana gynansak-da şu raýyç bolupdyr, kän jaňlar gelýär. Çi erkekden, çi zenanadan bir jamaany beýdip aludy etmäň aziz gardaşlar, aziz aýal doganlar. Emma biz Hudaýyň hökmüni beren ýola gitmeli, Hudaýyň hökmi beren inelik kanaatlanmaly. Indi Hudaý Tebarek we Taala näme diýen ýene-de. Indi şo zenanalar pak bolandan soňra näme höküm gelýär? Nisaukum harsul lekum fa'tu harsakum enna şi'tum. Ve kaddimu li enfusukum vettakullaha ve alamu ennekum mulakuhu ve beşşiril mu'minin. Siziň hatynlaryňyz siziň üçin ogul ekmege ziraat jaýyňyzdyr diýipdir Hudaý Taala. Eý musulmanlar! Zenana doganlarymyz eger wujudy bolmasa, wujudy harijisi bolmasa, sen özüň birçe nebsiň bar. Şo nebsiň birini dünýäden geçersiň we dünýäňde tamam edersiň. Tamam-da bolar. Pes biziň oglanlarymyzyň wujuda gelmeklik ekin jaýymyz näme diýipdir Hudaý Taala siziň şu zenanlaryňyzdyr diýipdir. Pes sen ekin ekjek bolsaň näme etmeli bolýar? Ony tamam zatlardan zitdufun etmeli. Amade etmeli. Şohmunyňy, tohmuňy, her bir zatlary ondan heraset etmeli. Tä inşallah mahsul, gowy mahsul geler ýaly. Bir adam, bir zenana doganymyz şol aýbaş wagtynda Hudaý nekerde, Hudaý nekerde şoňa ýakynlaşsa, şondan boljak oglan nagys dünýä geler. Şondan boljak oglan akylsyz bolar. Şondan dünýä geljek oglan dünýäni ýykar. Ene-atanyň abraýyny alar. Hatda fajia wujuda getirer. Näme diýip ol engel bilen dünýä geldi. Pes Hudaý Tebarek we Teala şu zatlary saňa maňa aýtýar, bize bir ders, ahlak bu. Ýakynlyk şol ýerden, ýagny ekin ekýän ýeriňizden ýaňa ýakynlyk ediň. Nä taryka isleseňiz şoňa ýakynlyk ediň diýipdir. Seň halalyň şu, musulman doganlar. Öz maşgalaň bilen bir öýde nä forum ýatsaň, nä forum tursaň ol öz ygtyýaryňda. Allah tebarek we teala seň öňe daş oklamandyr. Emma gaýry zenana, gaýry ara, gaýry namysa nezer etmekden öli ýanak bolmaly. Sen kefeniň içinde ýatan ýanak bolmaly. Näme diýip? O namys hemme kişiň namysy. Ýani bir namysa biz nezer etsek, ýani men öz namysyma nezer etdigim. Şoňa görä Hudaý Tagalanyň Resuly aýtýar, Eneňize, ataňyza sögmäň diýipdir. Ýa Resulallah, kim jüret etjek öz enesine, atasyna sögmäne diýipdir. Aziz diýipdir ummatym, eneňize, ataňyza sögmäň diýdigimden maksat, siz halkyň enesine, atasyna sögmäň diýipdir. Eger sen bir adamyň enesiniň atasyna sögseň, o-da seň eneň-ataňa sögerdi diýipdir. We sen bir halkyň namysyny nazar etseň, we o-da seň namysyňa nazar eder. Pes bi näme boldy? Zenjirbar boldy, bir aluda bolmaklyga sebep bi sen men boldum. Zenana doganlam boldy. Zenana doganym. Hijaplyja bol. Dogry sen bir teleke işe baraňak. Emma şol teleke gelmekligiň diýerleri, ýakaň açyk, gursagyň açyk, eliň çelmegli, aňry başa baran tunt at kululla beren, Ine bilmeýän paşla bolan köwüşleň bilen, darajyk köýnekleň bilen, ýuka köýnekleň bilen jamaat çykmaklyň şol zyna şol. Sen zynanyň mugaddamasyny wujuda getirdiň sen. Adamyň ýüregine düşjek eger sen şeýdip çykmasaň daşary. Biz azizler, biz baýa şu zatlarda näme etmeli? Beter-beter özümize habardar bolmaly, aýal doganjan. Saňa dini ýykdyrmaz, maňa-da dini ýykdyrmaz Hudaý tebarek we taala. Emme şol ýüzgaralyk saňa maňa galar ertäki gün. Ertir Hudaýyň beraberine durup gitgerin, jogap bermeli bolarsyň. Feyunabbikum bima kuntum ta'malun. Siz şeýle bolýan bolsa, azizler, şu höküm, ýagny siz ekin jaýyňyzdan ýaňa ýakynlaşyň diýipdir Hudaý Taala. Ýagny Hudaýyň emr eden ýerinden ýaňa baryň, emma Hudaýyň emr etmedik ýerinden gaçyň diýdigi. Indi şu höküm gaýda külli kimiň arasynda? Tamam insan är heleýiň arasynda, heleý erkegiň arasynda we jamaanyň arasynda. Emma mütässifana bu zamanda gynansak-da, ökünsek-de şu hökümden tejawüz etýän adamlar bar. Tejawüz etýän jowallar bar. Tejawüz etýän gelin-gyzlar bar. Eý, doganlarym beýtmäň. Inelekin muň yzyny eşdersiňiz näme belalar başa geljegini. Eger bir ýerde, bir mantagada, bir ýurtda Hudaýyň emr eden ýerinden ýakynlyk etmäni, teleke ýerden ýakynlyk edip, ýa heleýleri taşlap, inlekin erkek erkek bilen bolzup elberse, ondan menfet alynsa, näme belalar başa geljegini ine eşdersiňiz inelekin. Beýtmäň bu jamaany, beýtmäň beýdip, ertir sen näme etmeli sen Hudaýyň ýanyna baryp näme jogap bermeli? Pes siret ynsany ziri sualy etme. Ine, min jümle. Şuny töwekge edeýliň şu zat. Pygamberleň dördünji hekaýatlaryndan. O da Hazreti Lut'un kowmy. We Hazreti Lut'un kowmunyň da wakalary. Emma indi ol wakalary aýtmaka, indi bir Hazreti Lut'un özün bir tanyjak bolaýlyň. Öwünçäk her bir zat etjek bolaňda şoň manasyna, mafhumyna düşünmeli. Mana mafhumyna düşünilse, ol alyp barýan işiň hemişe rowaçly bolar, süýji bolar, halawaty geler. Ozam sen ýadamarsyň, ýaltanmarsyň. Emma Hazreti Lut indi kim? Hazreti Lut Hazreti Ibrahim pygamberiň doganynyň ogly. Haran diýen. Bulaň-da asly watanlary Yragyň günbatar tarapynda Basra ýakyn bolan Babylla meşhur bolan şäherde şonda ýaşaýamyşlar. Emma şolaň bolýan ýerleri-de küllen butperest. Hatda Hazreti Ibrahim pygamberiň öz hanabadasy-da butperest. Şoňa görä Hudaý Tebarek we Teala şolary dogry ýola saljak bolup, Hidaýat etjek bolup, Hezreti Ibrahimi şolara pygamber ber etdi. Şolaň arasyna pygamber edip goýdy Hudaý Tebarek we Teala. Emma mütäessifane Şu zamanda-da baggah ýerde görülýär. Bir adam bir haýyrhahy edip bir nasihat edende, o nasihat gulagyna girmeýär. Aýnyhu daş ýagynyň içi, ýagyn daşyň içine girmeýşi ýaly. Olaň ýüregi, gulagy polum urlupdyr. Ol eser ýok. Emma Hezreti Ibrahim pygamberiň kowumyna-da şo polum urlupdyr. Oň kowumlary her näçe bu ezizler nasihat etse, o gaýtam tersine gitdiler. Hatda şunuň öz enesi-atasy huşdar berdi Ybraýym pygambere, Eý, oglum, el çek bu zatlardan diýdi. Goý ata-baba bolunýan ýol bilen gidilsin diýdi. Eger sen el çekmeseň, seni ýurduňdan, ilimden, gününden kowduraryn diýdi sen diýdi. Emma Hezreti Ybraýym tä Nemrudyň oduna çenli şu hal-hekaýat bilen gezdi. Emma mütäessifana peýda bermedi. Emma Hezreti Pygamber, ýagny Hezreti Ibrahim pygamberiň öz hanabadasyndan iki nefer musulman boldy. Birisi öz aziz maşgalasy, aziz enemiz Bibi Sara, o bir-de doganynyň ogly Hezreti Lut. Şu ikisi iman getirip musulman boldular. Feamene lehu Lut. Ki Hudaý Tebarek we Teala özi täýit etdi şony. Hezreti Lutuň iman getirmekligini. Emma Hudaýyň emri beren Hezreti Ibrahim pygamber näme etdi? İkisini aldy, hicret etdi. Hicret etdi gitti. Nirek? Şamdan ýaňa hijret etdiler. Emma Nehri Urduna ýetende, Allah Taalanyň buýrugy bilen Kenan, Beýtul Mugaddesiň ýakynynda öý salyň, şu taýda düşläň we şu taýda boluň diýip Hudaý Taala emr etdi. Olar-da şu taýda düşlediler, Kenan diýen ýerde. Şu taýda-da Hezreti Luty pygamber edip aýlandyrdy Hudaý Taala. Resalet berdi. Näme diýip? Tä şo kowumlary hidaýete salar ýanak. Haýsy kowmy? Sadum diýen milletiň kowmuny. Emma indi azizler, Sadum muny-da bir azajyk biografiýasyndan ytla tapaýly. Bir-de Ordun bilen Beýtul Mugaddesiň arasynda şu Sadum bäş däne olakon bir şäheri bar. Beter bir olakon, gowy, hasylhyz, beter bir temiz şäher. Emma munuň-da iňki olakon, owadany şu Sadum. Saduma taby bolanda özünden başga dört şäher. Indi şol şäherleň ady, owalky zat Sadum diýdik. Ikilenjisi Amuda diýe, üçülenjisi Etme diýe, dördülenjisi Şabubem diýe, bäşilenjisi, eme dördülenjisi Şabubem, bäşilenjisi däni Balak. Ýa Subugara-da diýerler oňany. Indi muny mejmuan Kuran özi näme diýýär? Kuran ýatlanda Mu'tekefe diýýär ýa Mu'tefekat diýip ýatlaýar Kuran şulary. Şu Sedumda Hezreti Lutuň paýtagty. Hezreti Lut şu şäherde jaýlaşýar, şol ýurt şeýle bir owadan bir her forum miweler, ekarançaklar wujuda gelýär. Emma şonuň milleti şu nazy-nygmatyň Hudaýyň beren nygmatyň gadyryny bilmediler-de, oňa küfrany nygmat etdiler. Ynsanlyk wezipesini ýatdan çykardylar. Näme diýip? Fakat şu dünýä sebäpli. Eý musulmanlar! Eý zenan doganym! Eý erkek doganym! Hudaý size-de bize-de bir dünýä beripdir. Şu dünýä geleni bilen biz özümizi aldanmaýlyň gardaşlar. Ýitirmäýliň özümizi, azmaýlyň, togýan etmäýliň. Senden owal geçenler bu gadar dünýäsini berdi Hudaý Taala. Emma olar agybaty nirä bardy ki sen men şu dünýä bilen aldyryp gitmelin, Hudaýa togýan eder ýaly. Ýa dine tugýan eder ýaly. Pes musulman doganlar, şundan heýwere habardar boluň. Çün Hudaý Tagalanyň özi fermaýyş etdi Kuranda, Kella innel insane leyetga en ra'ahu istagna. Bir insan, bir adam, bir adama ehtiýajy ýok diýýärse, ehtiýaç tapman wagtynda, indi meňki boldy-ow, Indi men näme etsem edibermeli diýip getderin. Halka ehtiýajym ýok diýip getgese tugýan eder diýipdir Hudaý Taala. Emma sen şo tugýan edenleň içine girme. Näçe pälimiz pes tutsak, her bir magam diýerler ýetmek bir zat däl. Serwete ýetmek bir zat däl. Emma şo magamy götermek şertdir. O-da goýunda däni gara goýun bolmaly. Emma bu kowumyň tugýany, indi şu Sodumyň kowumynyň, Lutuň kowumynyň tugýany hiç bir tugýany meňzeş bolmady. O nädire? Indi şuňa bir töwekge edeýliň azyndan. Hatda geçen ummatlaň ýüregine-de düşmedi şulaň etýän işleri. Ýagny bir ynsanyň ýüregine düşjek zat däl. Eger şuny Kuran özi et, elam etmedik bolsady, adamlaň ýüregine düşjek zat däl. Emma şol kowmy şu belany öz başyna getirdi. Näme diýip, fakat azmaklygy sebäpli, nygmatlary kän bolmaklygy sebäpli. Şoňa görä Hazreti Lut pygamber fermaýyş etýär. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Şu etýän emellerini ýazgaryp, Ete'tunel fahişe ma sebekakum biha min ahadin minel alemin. Inna innekum lete'tuner ricale şehvetun min dunin nisa bel entum kawmun musrifun. Wagtyka Lut öz kowumyna aýtdy, Aýa siz nahaýatda bir ýaman fahyşa iş etýäňizmi? Ki şo işi ki, sizden ozal bir ahadi etmändi. Näme bi belalary öz başyňyza getirdiňiz? diýdi. Tahkyk siz hatynlaryňyzy goýduňyz, şehwetleriňizi ýerine ýetirjek bolup, onuň barmaly ýerinden bardyňyzmy? Ýa teleke bolan erkek erkek bilen bolduňyzmy? Näme diýip zenanalygy taşlap gitdigiň, erkekde bilen bolduňyz diýip. Ýagny muny Hudaý ýazgaryp otyr Lutuň dili bilen. Eý musulmanlar! Allanyň ýazgarýan zady, Allanyň länetiniň injek zadyna ýakynlanmaň. Dogry zenana seň heleýiň, saňa iman ýamaň bar, nikaň halalyň bar. Emma ol ýolundan saňa halal. O tersinden barjak bolsaň haram ol. Pes. Şol Lut kowmy Lawatany owwalyn bar dünýä raýyç eden şol Lawatany Lutuň kowmy. Aziz jemaatlar! Musulman gardaşlar, zenan merdan doganlam, aýal doganlam! Indi göreýliň şu teleke amel edýän çi erkek bolsun we çi zenana bolsun şonuň hökmi şer'isi näme? Ýa onuň mujazaty näme? Ruwiýe an Jabir ibn Abdullah ennehu kale lemma merren Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bil hajar fi gazweti Tabuk yani mevada Samud kale sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi la yedhulna ahadun minkum hadihi'l qarya ve la tüşribu min ma'iha ve la tedhulu ala haula'il muazzibin Eý musulmanlar! Olakan bir ders, olakan bir ibret almaly zat şu zaýydyr. Hezreti Abdyllanyň ogly Jabyr fermaýyş etýär, Resulallah bilen hemra bolup Tebuk urşuna gitdik, şonda Hajar diýen ýere baramyzda, Hajar diýeni Semudyň kowmunyň ýurdy. Ýagny şu Semudyň kowmunyň heläk bolan ýeri. Bizlere aýtdy Resulallah, Eý eshaplam, hergiz şu oba dahyl bolmaň diýdi. Hatda şonuň suwundan-da içmäň diýdi. Eger suwsuz öljek-de bolsaň, şol suwundan içmäň diýdi. Hatda şol länet inen adamlar bilen sataşmaňdam diýdi. Şu obaň adamsyna sataşmaňdam diýdi. Ýöne fakat ýürekden gorkup, aglap, Alla ýalbaryp, Hudaýa şolara inderen azabyňdan özüňe pena getirýäk diýip, şonda şu dogany ediň, Şony edenden soňram Resulallah çakganlar şo ýurtdan aňryk gaçyp gitdi diýýär, çykyp gitdi diýýär. Näme diýip? Bu tak Allanyň gahary, länetiniň siňen ýeri diýip kesderi. Pes ezizler, bir öýde, bir jamaada Hudaýyň barma diýen ýerinden barylsa, şol öýden nahar iýmek gowy däl. Şol öýde zindik etmek gowy däl. Şol obada durmak gowy däl. Hatda şoň suwundan içmek haram. Siz näme etýäňiz siz bu zatlar etýäňiz? Bu näce bolýar bu günümizde biziň bilen? Beýtmäň adamlar. Eý, zowally beýtmäň! Bir şeýtanyň ugruna gitmäň! Şeýtan-a seni o bir hawa nefesiň, nefsiň yzyna salyp ketdelin, seni munhedim etdirjek bolýar ol. Hatda azizler, halla bomba atom, Hirişuma, Nazaki, Japonyň mantagasyna düşen ýeri, Şonuň asary şumy, ýüz ýylla çenli şu mahaly ba, şu mahala çenli-de şoň ýerinde zindik edýän adamlar ýa kel bolýarlar, nagys bolýarlar, ýa heýwalatlary aslan tüýden çykyp sada jan berýärler. Ýüz ýyldan soňra. Emma ol etýän emelleňiz, o ediljek emeller bar bolsa öýüň içinde, ol bombatumdan-da ýaman adamlar 70 neslige çenli zerer berer diýipdir. Sen atdan imaly geçjegem sada şek bar. Eger çyndan towba etmesek, ýalbarmasak, şonda azizler bir men özüm bir sagada da barýa, bir sagatda barýa janawar ol göwün görmeýär. Ýani ömürde şeýledir gardaş, göwün görmez barýa ömür. Biz yslah etjek bolýardyň özümizi. Şo taýda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin ýanyna çagyrdy. Ýa Ali gel bärräk diýdi. Etetri men aşkal awwali. Ey Alim diýdi, ýeriň ýüzünde owwalky betbagtyň kimdigini bilýärmiň diýdi. Ýok bilemok ýa Resulallah diýdi. Allah we Resuly biler diýdi. Men bilmeýän diýdi. Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek gözüniň ýaşyny döküp aýtdy, Ýa Alim diýdi, ahyryn naka diýdi. Hezreti Salyh pygamberiň düýesini öldüren katdardyr diýdi. Ey adamlar, bizi şeriaty öldürip katdardan bolmaly. Ol owwalyn betbagtyň biri şu katdardyr, şu pygamberiň düýesini öldüren. Emma biz pygamberimiziň şeriatyny öldürýäris. Aýdy şerigaty-da aýtdy şu iş ediň diýip. Ýene sorady. Summa kala. Ýa Alim diýdi. Etetri men eşkal ahary. Ýeriň ýüzünde bir teleke, at gazanan betbagtyň ahyrky bolan betbagty bilýäň kimdigini diýdi. Ýok bilemok ýa Resulallah diýdi. Onda sen gatylyň diýdi. Aýa biz oglumyzy, gyzymyzy, wujudymyzy öldürmeýäkmi şu iş etsek? Näme diýip biz ahyrky betbagtlaryň içinde jümlesinden bolmaly? Näme diýip Kattar bilen çykmaly? Näme diýip Abdurrahman ibn Muljam bilen turmaly gabrymyzdan? Bir gabyh işdir adamlar. Ol Hudaýyň nygmatyny teleke ýere harç etmän. Siz azizler, gardaşlarym, doganym, aýal doganym. Bir bir günä mubtala bolmaýlyň, ýa bir iş etmäýliň, ölenimizden soran biziň yzymyzdan baryp durar ýanak. Hatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem fermaýyş etýär, Bir adam bir günä işi, bir bet et tapsa, bolmaýan zady wujuda getirip-de, beýlekileri-de şoňa tebiat etse, şu ölenden soňram-da tä kyýamata çenli şu edilýän emeliň günäsi şu owalky eden adama barar durar diýipdir gabryna diýip, ot ýazyp diýipdir. Näme jüretin bar seniň? Näme jesaret bar bizde? Emma diýler, indi şu teleke ýirgenji emeliň tapylmaklygynyň sebebi näme? Muny kim tapdyrdy? Muňa-da indi bir gowja töwekge edeýliň azizler. Inşallah şu wagtyň barlygynda muny-da tamam eder ýaly bolaýly. Şoňa sebep bolan şo nygmatyň köpelmekligi. Olaň ýurdy beter hasylhyz diýdik. Sodom şäheri ýurdy. Ozam munuň etrapdaky garypla, pahyrla şulaň obasyna çozmana durdylar, ýurduny gelmäne durdylar. Ozam muny adamla gynanmana durdylar. Biziň öz iýjek-içjek zadymyz halk gelip mundan peýda görýär. Diýip muňa gynanyp muňa bir nagşa çekeýli diýip muňa bir nagşa pikir edip ýöretdiler. Aziz adamlar şu aýdylýan keplerden bir ibret alyň. Bahyllygy aýyryň wujudyňyzda bar bolsa. Hemmämizde bar şu bahyllyk ýa-da tapylaýada. Şu bahyllyk bar ýerde gowy zat ýokdur. Oň akybeti ahyrda telekä barar. Şonda şeýtan biziň ebedi ýan ýoldaşymyz, duşmanymyz. Ol mugyýeti indi gowy gördi. Näme etdi? Ýaşuly, ak sakgally bir akja eýnekli, eli sandyrap duran ataly bolup, şu adamlaň içine girdi. Eý, adamlar diýdi. Siziň nagşa çekjek nagşalaryňyz öz derdiňize degýär. Emma men size bir nagşa bereýin, men bir ýaşuly diýdi. Meň tejribäm kän bu zatlarda diýdi. Et tejribe fowgul ilimdir diýdi. O näme-ha näme ýaşuly, bilen aklady oň şeýtanlygyny. Onda siz şu gelýän adamlaryň owa ters ýerinden ýanaň şolara diýipdir. Biderek emel ediň şolara diýipdir. Tutuň, ýirginç zatlar ediň şolara diýipdir. Şeýtseňiz, olar ahyrda ýirgenip, gaçyp, gorkup gelmezler gaýtap ýurduňyza diýipdir. Indi muny şeýtan ýol açyp kökezdi ha bulara. Emma Ertir boldy. Ýaňky şeýtan bir owadan jowan bolup özüni şolara satdy. Özüni etdirdi şo işe öňçäk. Şondan beýläk kowmy Lutuň kowmunyň içinde raýyç boldy şu zatlar. Şeýtanyň emeli bilen. Ondan beýläk hatda adamlar öz zenanalaryny taşlap, öz menfaatlaryny erkek erkekden görüp ugradylar. Zenana diýen zat aslan ýada-da düşmedi, zenanany taşladylar. Allanyň buýruklaryny. Fakat erkekden menfaat aldylar. Emma şu emeli 20 ýyllap Hezreti Lut bagryny kebap edip aglap Alla doga edip ýalbardy. Ýa Alla diýdi, bu kowum azýar diýdi. Bu bolmaýan bolmaýan işler edýärler diýdi. Şoňa ýer jydamady. Eý, adamlar! Asman jydamady, otlar, çöpler jydamady bu agyr ýüke. Hemmesi Alla doga etdiler, desti jemi. Emma Hudaý tebarek we taala şolaň dogasyny kabul etdi. Ýere hökm etdi. Eý, ýer! Şulary ýuwut diýdi, şulary çek özüňe diýdi. Emme asmany hökmetdi Hudaý Taala, depäňden daş ýagdyr şularyň üstüne diýdi. Pes gardaşlar, musulman doganlar, indi gözleýän bu emeliň telekeliginiň bir alamaty şudur. Şu obaň, şu şäheriň, şu Sadumyň bir täjiri Mekgä gitdi, tijaretden çüri. Emme şo daş ýaganda şo taýda ýokdy. Onda-da bolsa Hudaý Tagala bir daşy mamur etdi. Git şoň üstünde dur diýdi, tä meň haremimden çykýança diýdi. Her moga haremimden çykdy depesinden indi ony nabut et diýdi. Şoň neslinden nesli galmasyn ýeriň ýüzünde diýdi. Eý musulman! Ol daş bardy. O täjiriň üstünde durdy şo taýda, 40 günläp. Emme 40 günden soram şol täjir işini bitirip, zat edip, tijaretini edip, haremden çykany hamana şol asmandan şo daş güpbülläp geldi. Biz ozam şuňa ynanmalymy? Ýa eý musulman doganlar, inele bir näçe gün mundan öwünçä, görüň biziň imanlarymyzyň zeýifligini. Kyýamat gopjak. Kyýamat gelýä. Hatda muňa ahunlar-da ynandy. Meger siz nirde gördüňiz bu zatlary? A ýa siz hadys, ýa bir rowaýat geldim sizäni, ýa ahbar mutawatyr geldim sizäni, şol şolaň aýdan kebi dogry diýip. Sen pygamberiň kebine gulak asmany, näme diýip on ýalak bu şeýtanlaň, on ýalak kafirleň kebine gulak asýaňyz siz? Bu zatlaryň hemmesi imany zeýiflik alamatdyr bu zatlar. Dünýäň ýüzüne daş geljek, dünýä eger emeli teleke bolsa şu mahalle gelýär. Eger emeliňiz zalym bolany soram, nämäň kyýamaty? Allah Taala mer zalym adamlaryny lokan-lokan daşla edip de gyrmana, ýa gadyr dämi? Eger labat etýän bolsaňyz, oňa muntazyr bolup duruň. Ki heleý bolsun, ki erkek bolsun. Pes şu öňüne geçjek boluň. Täşe daşdan aman galjak bolsak. Emma ol daş haremyň ýanyna baranda gymyldabilmedi, durdy. Üstüne ýagmady. Haremden çykandan soram ýagdy, pak ýere ýagmaýar daş. Men-de wujudym salamat etsem. Hanabadamy salamat etsem, oglumy gyzymy tagbyýet etsem, gelinlemi tagbyýet etsem, näme diýip meň üstüme daş ýagmaly? Pes beýtmäň adamda imany tagbyýet beriň. Imany kuwwatlandyryň. Birde Allah tebarek we taalanyň hökmi bar arym. Oň hökmi jary sary. Ýa Resulallah aýdyp goýupdyr kyýamat haçan geljegini. Indi bir kafir aýtmaly bize kyýamatyň haçan geljegini. Muňa da ynanmaly hemme ýerde. Azizler. Görüň bir labatanyň günäsini görüň. Musulman doganlar, aýal doganlar. Hatda bir erkek bir zenana bir haram iş edende, haýsy ýerde eşdiň şoň üstüne daş ýagypdyr diýip. Emme labat eden sebepli Hudaý tebarek we taala hem ýere çekdirtdi. Hem asmandan daş ýagdyrdy. Hem-de Jebraýyla destur berdi Hudaý Tagala, Eý, Jebraýylym diýdi, bar şolaň zindi getýän şäheri bilen, topragy bilen, dagy bilen, daşy bilen, oty-çöpi bilen ganatyň sal ýeriň aşagyna, göter asmana, başaşa göbeşe şumurlar diýdi. Näme edip bu gazabyň aşagyna girmeli biz? Bu şeýtanyň ugruna gidip. Ona şeýtan özüni size telek işe wadar etdi. Men eger şondan tebiýet etsem kime taby bolýar şu mala? Men teşebbe kownu fehuve minhum. Hatta Hazreti İbn Sirin Azizler fermaş etýär şu emel teleke bolansoň, eý aziz gardaşlar, eý aziz zenany doganlarym, eý aziz erkek doganlarym. Şu teleke bolmaklygy sebäpli hatda heýwanatyň arasynda-da ýokdur diýipdir şu zatlar. Meger iki heýwanyň arasynda bardyr diýipdir. Biri doňňuzyň arasynda, bir-de eşegiň arasynda diýipdir. Indi biz doňňuzdan ne beter bolýarka ýa adamlar? Näme jüre bar seň beýtýäniň? Ýa Hazreti Imam fermaýyş etýärler. Bir adam diýipdir, bir jawany, bir odanja jawan bolsa, şony şehwet bilen, şony öpse, aýny huşa lawat eden adam ýanak günäsi bolar şoňa diýipdir. Ýa bir adam, bir adam bilen şüje iş etse, adam adam bilen bolsa, öz enesi bilen 70 ýolam zyna eden adamyň dogary geler diýipdir. Bir adam öz enesi bilen bir ýolam zyna etse, 70 gyz bilen zyna eden adamdyr diýipdir. Bir adam 70 gyz bilen zyna ýagny bir gyz bilen zyna etse, 70 heleý bilen zyna eden ýanakdyr diýipdir. Biz azizler bu günäler nirä gitmeli bular? Bular hemme şu labata wujudyndan gelýär şular. Şu labata wujuda getirip bu zatlary. Hatda bir gün Hazreti Süleýman pygamber ynsyjynyň patyşasy, dünýäň patyşasy Ifriti çagyrdy ýanyna. Ýani jynyň bir ifriti bar, bu güýçlüsi. Eý ifrit diýdi. Şeýtanyň ýanyna bir baraýdy ikimiz diýdi. Şonda ifrit bilen bardylar bir derýa. Görse besatyny ýaýradyp bir ýaty. Aňry başy nazy-nagmat edip özüne ýany hemme günäleri. Onuň hemme zady şol günäler. Oň näme ondan başga oňa bir nygmat ýok oňa. Onuň nowany şo günä. Her kim günä etdi, şeýtan şansy geldi. Şonda bardylar, şeýtan zyrlap geldi. Ýa Nebiýallah hoş geldiň. Näme emri fermaýşyň bar diýdi. Onda eý iblis diýdi. Senden bir zat soramana geldim diýdi. Sora ýa Nebiýallah diýdi. Onda saňa iňki gowy görýän zadyň seniň diýdi, iňki gowy görýän zadyň näme? we iňki Allah Taalanyň-da ýirgenýän zady, teleke görýän zady näme diýdi. Şonda şeýtan bir dodagyny dişläp bir bylady maşyny. Ýa Nebi Allah diýdi. Wallahi eger sen özüň pyýada şat gelmedik bolsaýdyň, özüň gelmedik bolsadyň men bir syr diýdi, hiç kim aýtmazdym. Ýöne çäräm ýok diýdi. Sen zähmet çekip gelipdirsiň, maňa aýtmaly bolýar. Allaň ýanynda iň ýigrenji zat erkek erkek bilen bolmaklygy, aşmaklygydyr diýdi. Maňa-da iň aňyrda ýokýan zat şudur. We ýene-de Allanyň ýigrenýän zady heleý-heleý bilen yşkbaz etmeklikdir diýdi. Heleý-de heleýle bilen yşkbaz etýän şekilli bolmaly. Oňa Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, Sihakun nisa zena beynehunna. Iki heleý ärsiz biri-biri bilen yşkbazy etse, aýny şu zynaň hökmüdir şolara diýipdir. O da lewataň hökmüdir diýipdir. Nauzu billahi min zalik. Ýani Allanyň ýirgenýän zady şoladyr diýipdir, ýa Resulallah diýipdir. Aziz muhterem cemaatlar, hulasa lübbi kelam. Ýani syrtdan ýanamak çi erkek we çi hatun bolsun haram zatdyr. Haramlykda da hem nihaýetde kabih zatdyr. Emma şeriatda şonuň hökmi Imam Şafiiň mezhebine görä şoň ikisini de öldürmeli adamlar. Imam Şafiiň mezhebine görä. Emma Imam Hanbeliň mezhebine görä daşlap öldürmeli şolary. Emma Hazreti Imam Agzamyň mezhebine, öz mezhebiniň ýaky mezhebinde ony gamçylap, gamçy urup, ýöne ony zyndana taşlamaly tä towbe etýänçä diýipdir. Pes azizler, şu zatlar dünýäde rüswa edip, ahyretde-de rüswa etjek zatdyr gardaşlar, pes şundan gaçaýlyň. Musulman doganlar, bir oturyşyň, pikir ediň, görüň, bu zatlar nämäň alamaty, näme zat ýetirýär? Hatda azizler gardaşlar, indi wagtymyzda-da 5 daga mesele bar, inşallah. Muňa dany ahyrky zatda aýtjak zatlarym bar, muny aýdaýly. Hatda bir salyh adam dünýäden ötdi diýe, bir heýwer imanly salyh adam. Ýöne munuň ýüzüni gara ört görüpdirler, çuw gara ýanypdyr. Eý öwliýa Allah diýipdirler, ýa ad, ýa Hudaýyň salyh bendesi. Näme sebäp boldy sen bije ýüzüň gara ört bolmaklygyna diýipdir. Onda men bir ýerik bardym. Bir ýaş ýigidi gördüm. Şo ýaş ýigidi bir nazar edipdirin diýipdir. Biygtyýar diýip. Şo nazar etmekligim sebäpli meň ýüzümi ot ýakdy diýipdir adamlar. Eý adam. Pes bir nazar etmeklik sebäpli öwlüýä adam, salyh adamdan ýüzüni ot ýakýan bolsa, waý ol adamdan halyna, ol şeýle erkek bolsa. Beýtmäň adamlar. Başyňyza döneýin beýtmäň. Bir musulmanyň arasyna mahsus türkmen ary geçýän zat ýaly. Allanyň halal eden ýeriniň bilen kanaat ediberiň-de. Emma diýler, indi şu taýda biz Hudaý beren bir ähdimiz bardyr, Resulallah beren bir ähdimiz bardyr. Ynsanyýetiň bize özüniň bir inelekin bir buýrulan zatlary bardyr. Biz şu ähdimize wefa etjek bolaýlyň adamlar. Indi şuňa bir gowja töwekge edeýliň. Hazreti İbrahim bin Edhem Olokan patyşah indi oň owalky mugatdamatlaryň işimiz ýok. Täjini, tagtyny, ogluny, gyzyny, maşgalasyny terk etdi. Baýlygy terk etdi, garyplygy ygtyýar etdi. Näçe ha ýyldan soňram eshaby beren ýoldaşlary beren Beýtullah Harama baryp tawaf edip durdy diýýär. Şonda Hazreti İbrahim Ethem bir jowan, owadan jowan, onuň owadanlygy adamlary heýrana goýup duran ýigidi gördi. Emma bi şuny gözläp gözüniň ýaşyny dökdi diýe İbrahim Ethem. Şonda ýoldaşlary aýtdy, ýa şeýh diýdi, inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýdi. Näme sebäp boldy sen bir ibadatyňdan el çekdiňde ol oglany gördüň. O gözüň ýaşy bilen hemra boldy da bi. Bi näme gyflatyň ýüregiňe geldi? Näme bu halata düşdüň? diýip soradylar diýe İbrahim Ethemden. Şonda Hezreti Ybraýym Ethem aýtdy, ýagny ol adamla aýtdy. Bu näme nezer diýende, Ybraýym Ethem şolara aýtdy, ýa doganlarym diýdi. Eý gardaşlarym diýdi. Wah diýdi, men owal Hudaýym bilen bir ahd etdim diýdi. Ýagny ahdi peýman bagladym diýdi. Bir misak etdim Allah bilen. Bir Hudaý bilen bir peýman baglaşdym diýdi. Wah diýdi, men indi şo peýmanyma döwüp bilemok diýdi. Döwjegem däl diýdi. Eger diýdi, men şo peýmanymy döwüp bilseydim, şu mahal şol oglanyň ýanyna barardym diýdi, şoňa salam berip bir ýüzünden gözünden bir ogşardym diýdi. Näme diýip? Wah, o meň gara gözüm-de, balajygym-da. Ýüregimiň bölegi, bagrymyň ýüregimiň miwesi, bagrymyň bölegi oguljygym-da diýdi. Men o ýaş wagtynda bulary terk etdim, ýetim goýdum diýdi. Hudaýymdan ýaňa gaýtdym diýdi. Hudaýymyň penasyna geldim diýdi. Indi görşüňiz ýaly ol ýigit diýdi, ýigit bolupdyr, ulalypdyr diýdi. Emma o meni tanaýanak diýdi. Ýöne diýdi, eý gardaşlarym diýdi, sizden bir haýyşdym bar diýdi. Ýöne aýtmaň. Ýöne sen bar-da şu oglana bir salam ber, ýüzünden gözünden bir ogşa diýdi. Siz şeýtseňiz, men diýdi, bir ýüregimiň ýanyp durşy diýdi, ody diýdi, söner diýdi. Bir teselli taparyn diýdi. Şonda bardym diýdi, şu oglanyň ýanyna salam berdim. Salam beremden soňra aýtdym. Şol oglana Barakallah li ebik fike. Hudaý tebarek we taala seň ataňa bereket bersin, wefa bersin, safa bersin, izzet şerafet bersin, sen sebepli eý oglum diýip aýtdym diýdi. Onda ol oglan aýtdy, eý emme, eý amujan, hany meň atam? Meň atam barmy? Meň atam oglan wagtymda terk edipdir, Allahdan ýaňa gidipdir. Ol Allah'yň penasynda ýaşap ýör. Biz atamyzy göremiz. Ýöne Ey Amujan diýipdir. Wallahi gowy görýän diýipdir, şu atam ölmäkäm ýa ölmäkäm bir çölam ýüzüni görüp etderim, bir elinden ogşanymy gowy görýän diýipdir. Şony bir görüp däni şu sadede ölsem armanym ýok diýip. Emma şonda aýtmadym diýipdir. Seň ataň ala diýip. Öwrüldim geldim İbrahim pygamberiň ýanyna. Görsem, Ybraýym pygamber makamy Ybraýymyň ýanyna baryp seždä gidip nala edip otyr diýipdir. Doga edip otyr diýip, ýatyp diýipdir, seždede diýipdir. Bardym gulak asdym. Hejertu halky turran fi hawaka we eýtemtu iýale lekey eraka. Eý paky perwerdigarym! Ýa Allam! Halkymdan, malymdan, mülkümden, patyşalygymdan hijret etdim. Hemmesini taşladym. Fakat saňa aşyk bolup diýipdir. Hudaýa diýipdir. Oglanjyklamy ýetim goýdum. Aýalymy dul goýdum. Fakat seni göreýin diýip diýipdir. Sen-de meni özüňden girgeseň, meň günüm näme bolar Allahym diýipdir. Pes meni tike-tike et Allahym. Eger tike-tike de etseň, meň ýüregim senden sowulmaz diýipdir Allah diýipdir. Eý adam, hany biziň eden ähdimiz onda Hudaý bilen? Hany? Aýaş eden ähdimiz mi Hudaýyň birimiz ýerine barmaklyk? Ýa Hezreti Şibli, ol fermaýyş etýär. Men Allah bilen bir peýman baglaşdym diýipdir. Ýa Allah men senden ahd etýän, gaýtalap haram iýmäýin diýipdir. Emma aýlar geçdi, günler geçdi, ýyllar geçdi. Bir gün düzlerde gezip ýördüm, bir owadan bir bag, injirli bagyň üstüne düşdüm. Gowy-gowy miweleri bar, injiri barmyş diýipdir. Şoňa elimi uzatdym, şoň miwesinden iýeýin diýip. Emma şol injir dile geldi diýipdir. Eý, Şibri! Alla beren eden peýmanyňy ýatdan çykarma. Menden iýme diýipdir, men ýehudyňky diýipdir. El çekdim diýipdir. Aýa biz pygambaryňky dälmi? Aýa biz Allahyňky dälmi? Eden peýmanymyzy wahýemän. Näme diýip biz ýatdan çykardyk eden peýmanlarymyzy? Näme diýip ýatdan çykardyk ähtlerimizi? Gör Hudaý Taalanyň lutfuny bendelerine. Hatda şu agajy dile getirtdi. Näme diýip? Hudaý şoň ýüregine saldy. Näme diýip? Şonuň yhlasyna görä. Şonuň niýetine görä. Pes bizde şu yhlas bolmaly, şu niýet bolmaly bolsa. Innema amalukum binniyat. Kaza diýilýär musulman doganlar, Hudaý Taala biziň hemmämize towfik bersin. Şu eden ähdimiziň yzynda durup, o bir teleke bolan zatlara inşallah barmany. Hudaý Tebarek we Taala ýirgenji bendeden, Pygamber sözlerine ýirgenji ummatdan Hudaý Taala bize karar bermäge versin jan Hudaý. Hudaý hemmämize towfik hidayet bersin, oglumyza, gyzymyza, janymyza, malymyza. Hudaý Teala ussatlarymyzyň mübarek wujudlaryny salamat etsin. Ýurdumyz inşallah emniýetde bolsun, Islam piruz bolsun. Ine Israil nabut bolsun, Filistin doganlarymyzda hemişe inşallah Teala hak hakyna ýetişip de Beýtul Mukaddesde hemmämiz üýşüp baryp namaz okymaklygyny Hudaý Teala hemmämize müýesser etsin. Vesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We ahyru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Sag boluň, salamat bolun.